Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleýkum watandaşlar. Meň adym Altymyrat. Şu günki tema durup geçesim gelýär. Köpden bäri çykmadym. Bir hepde boldy diýen soň çykanyma. Elimem degenok, ýöne bir dymyp gezme, gezmäýin diýip şu gün özüm neme eşitdim bir bir günlükde. Ýa şu gün aýdaýyn diýdim şol gynançly habary. Görüp özümem şok bolup gezdim. Şular ýaly bolýan zatlara. Şu Türkmenistanda Köneürgençli Süleýman jigimiz birinji bilen ene enesine atasyna gynançlyk bildirýän hawa. Pahyryň ýatan ýeri ýagty bolsun. Ruh ruhlary jennetde bolsun. 14 ýaşly oglanjyk hawa özem Türkmenistanyň sportsmeni, çempiony bolan hawa. Ullakan neme bersin ene-atasyna birinji bilen hawa. Kuwwat bersin, güýç bersin. Gaty gynandyk. Hawa, bärde görenler, eşidenler hem gaty gynandy bolýan zatlary. Aýtjak bolýan zadym hawa, şular ýaly zat şu wagt indi ýüz, ýüze çykýar. Olar köp başgalar hem bolýandyr, ýöne eşidilenok-da ýöne. Olar ýaly aňyrda bolaýjak zatlar-da, heniz bol, bolmagy mümkin olar. Köp zatlary gizlin saklaýarlar. Şonuň üçin adamlar bu zatlary dymmaly däl, aýtmaly bolýan zady, hakyky zady. Ol haramzadalar, kezzaplar bar ol şular ýalylar. Türkmenistanda kän olar. Görýäňmi etişlerini? Şony öz ol oglanjyk Süleýman gorkman, çekinmän şo taýlara baryp okuwyna zadyny neme edip, soň gatnaşyp sport neme edip ahyrem görä ony sen ýeňilmeli diýse, ony seren ýüregini neme edip arassa bolansoň şol ýaly bolýar-da. Şony bulap urupdyr diýýär şol öz garşy garşydaşyny nemesini. Garşydaşyny bolýar-da. Sopernik diýilýär-de orsça. Ony neme edip, hakyky sportsmen bolmalylar şol öldürmedik bolsalar urup bilýäňmi. Şu medisinaň ýoklugynyň alamaty görýäňmi Aşgabatda-da oňa kömek etmändirler. Soň indi Taşoguzda ýok-da medisina öldi diýýän-ä. Bu korrupsiýaň edýän zatlary ol. No 90 nji ýylda aýdypdym, 93-de, 92-de hiç wagt gowy bolmaýaňyz. Şu gidişiňize gitseňiz diýip, men köp özüm şu taýda işlejek boldum-da şol biznes açyp bol işletmediler-de bilýäň. Pul ber, eýle, beýle. O haramzadalar Hudaý görüp dur, o nemesini nakazaniýasyny berer inşallah. Olar gitjek ýeri ýok adamlar. Menem ýaýraşdyran hemme tanyşlara, zatlara. Aslynda orsça-da neme edip, başga dilde-de oglanlar bar, perewody bile çykarar, subtil nemesi bilen, aşagynyň perewody bilen YouTube'a. Mana prezident görýändir bu zatlary, eşidendir, nakazaniýasyny bermeli aly temmisini. Olaryň hesini pažiznini bermeli. Ol Türkmenistanyň abraýyny ýere sokdy ýalar olar. Gara şu organ işgärmi kim şolar edip ýören şol. Öňem neme däl olar. Dünýä masgara boluşyp ýörler aý. Gaty gynandym men ha. Bizä gynandyk bärde-de eşidip neme edýänlerimiz bar ony tanyşlar. Это не может быть diýýär такого diýýär. Это как это так diýýär. On же будущий Türkmenistana diýýär. Türkmenistanyň geljegi o dünýä abraý et getirmeliler ol oglan. Çempion bolup. Ol oglanjyň nähili arzuwlary bardyr bilýän pahyryň. Ana janyny aldylar haramzadalar. Men şu kelteräk aýdaýyn diýdim, neme edeýin diýdim, ýüregimdäkini özümem şu birki günden bäri özüme gelibilmän ýörün, öz bilýäňiz-ä. Menem ýaňy aýaga galdym keselden, hawa. Allah siziň kömegiňiz bilen, siziň poddeşkalaryňyz bilen, şu moralny, psihiçki şol ýaly poddeşkalar bilen özümem ölüp direldim diýen ýaly-la. Süleýman jana ýatan ýeri ýagty bolsun, hiç wagt ýatdan çykarmarys. Enesine, atasyna hawa kuwwat bersin Allajan, güýç bersin hawa. Amin. Sag boluň adamlar. Ýaýradyň bu zatlary hawa neme etmeli däl, birek birege neme ediň. Ýaýradyşdyryň, puskaý gör dünýe görsün bu zatlary, hawa bolýan zatlary. Ýaýradyň YouTube'da zatlar dostlaryňyza, garyndaşlaryňyza, gorkmaň hiç zatdan. Dawaýyň oglanlar.